Kılaatlaşlanmada tataştım öňürek. O nefes başlyk bolupdyr diýerler ogurna barmy? Nefes? He. O klasasın mı? Hawa. Yok. Birine de aramızda orunmasar oldu. Ay yok. He. Ya bagty çuwan adamy. Ayol bağırsını eli bilen. He. Hasta ordu dili bilen çuğdurdu. O koşam ayağı goruldu. Oğlum menne götürüyordu. Gormasar olaydı. Ay öz dili bilen aytana dili bilen çuğdurdu. Be. He. İl belayalay. Hawa. Ya. O. Hawa. Pozolo ne el oldu diýene. Nähil boldy. Birine de aramızda teýär başlyk geldi. Hawa. Ay nähili diýjegmi nähil surutdan durjam bilemok şo başlygy. Kvadrat noýdara. Ay be. O adatlyk galwanyny oýul Tomuskiden bir He. tohum ökülçe getirmediler mi? Miska. Filmin noy. Hawa. Ana so ökülçen sagyn ayarda so täze gelen başlyk boray. Bay be. Ay İsa'dan ýöne et bilen ýa bol tulkulla otyrok. Oho. Emme kabinete ýygyna ähli işgärlerden tanşlyk açsak bolýar-da. Aha. Kresle otyrýarlar. Töwre onne de bir. Edil gaptaryna da so nepet klassasym otyr. Edip ay turkurlaýyn ilkinji gerek dip turjak bolýar kresle bile galyp dur. Galan ogylaryndan. Be. Onun ay oturan yandan urlaýyn ay başlykdyryna dip. Yollaşlar diýdi Wali. Ha. Ha. Bir gelçe ses çykdy. Oturgucu jygylanyrda. Ay bir de söneresden niýersiniň nämesini jygylandan bilmek ýetişmedik. Il ýanyna oturan nepesle. Hawa. Putty zdarov diýdi. Nepes. Nepes. O täze gelen başlygam spasiba diýdi. Be. Ana biziňe görüp estenmez o. Erteri işe gellik bolu nepes orunmasaryň kürsüsinde o joýunçylyklaryn satanmar kopparanmar otyr. Şu nepes puttuzlar o diýdimi? Awa, o da spasiba diýdi. Şeref bu. İl belayalay. Başka bir bolsa alzırardy. Gülürdü. Pankırardı. Masara bordu. Ugu. Puttuzlar o diýdimi? Moderetine il belayalay. İl belayalay. Şu sene meşhur ýaly ýagdaýda gaty yeterjetin öýdü. Bardy gelli şeýli ýagdaý kabak geläýse, gelmeşgil. Saptırmagyn. Saptırsa. Da.